Bu suratda görýän adamyň ady Warren Buffett. Warren Buffett 90 ýaşynda we 80 milliard dollar baýlygy bar. Şu wagt siz Warren Buffett bilen ýer çalşmak islerdiňizmi? Ýok. Sebäbi ol 90 ýaşynda we aýagyna hem zordan turýar. O siz bilen ýer çalşmak islerdimi? Elbetde. Siz bilen ýer çalşmak üçin ähli baýlygyndan geçmek aňarda dursun 10 milliard dollar garda algan size bererdi. Sebäbi durmuşda iň gymmatly zady wagty galmandyr. Yer enni hayfimiz bay. 80 milliard dollarly adam siz bilen yer çalşmak isler we siz ony kabul etmeýäňiz. Ýöne biz bu iň uly baýlygymyzy, ýagny wagtymyzy belki de boş zatlara sarp edýär. Durmuşdaky iň uly baýlygymyz biri saglygymyz, beýleksem wagtymyz bolup durýar. Bu ikisi bolmasa durmuşda hiç bir zadyň ne gadry, ne manyty bolar. Ýöne gynansak da bu iki baýlygymyzyň gadryny olary ýitiren soň bilýär. Bu videomyzyň esasy maksady wagtyň gadryny 80 ýaşa baran soň däl. Şu wagtdan bilip arzuwlaryňyza tarap ilkinji adymyňyzy ätmeňizdir. Islenlik bir ugurdan üstünlikli bolmagyň açary köp işlemek, ýalňyşlardan öwrenmek we wagty dogrulanmak bolup durýar. Ýylly diýip tanaýan her bir adamymyz durmuşynyň köp wagtyny öz maksadyna sarp edip, şol derejä ýetmek üçin zähmet çekendir. Yeri siz näme etýärdiňiz? Meselem, maksadyňyza degişli geçen hepde näçe sagat işlediňiz? Ýa-da bir maksadyňyz ýok bolsa, onu tapmak üçin näçe sagat aýyrdyňyz? Günleri, hepdeleri boşa geçirip bir zatlaryň öz-özünden bolmasyna garaşmaň. Wagty dogrulanmak üçin iň gowy metodika özüňe sorak bermek. Şu wagt etýän işim meni kämilleşdirýärmi? Maňa pul gazandyrýarmy? Maksatlaryma ýetmäge kömegi barmy? Üstünlüge ýeten adamyň durmuş hak dokanyňyzda şuňa meňdeş bir fetirleri görerdiňiz. 2004-nji ýylda şu kompaniýany gurdy. 2010-njy ýylda muny satyn aldy. Bu fetirlerde hiç wagt şol işler etmek üçin sarp edilen wagt ýa-da zähmet ýazylmaz. Diňe icebergiň suwda görünýän ýeri ýazylar. We bizem bu işleň arkasyndaky zähmeti, ýalňyşlyklary görmeýänimiz üçin ähli zadyň öz-özünden bolýandygyny pikir etýär. Şu wagt boş wagtymyzy gereksiz zatlara, seriallara, oýunlara sarp etsek 1 ýyl soň, 3 ýyl soň hatda bir hepde soňam hiç şeýle peýda getirmez. Emma boş wagtymyzy dogrulan, arzuwlarymyza tarap ädimler etsek onda 1 ýyl soňam, 5 ýyl soňam biziň üçin peýda bolar. 2 sagat kitap okumak ýa-da maksadym barada maglumat edinmek maňa näme gazandyrar diýip pikir etmäň. Holdingler gurup başlap bilmerdiňiz. Geçmeli ýoluňyz 100.000 kilometr hem bolsa, ol ilkinji adım bilen başlanýar. We diňeje başlamagam däl, dowamly öňe gitmek. Bugün 2 sagat işläp 3 günden soň öňküňiz ýaly bolsaňyz, hiç adam ütgemez. Az hem bolsa her gün özüňiz işlemeli. Siz eger ütgemän şol bir hereketleri edip getdiňiz, geljekde hem durmuşyňyz şuňky ýaly bolar. Ýagny özüňde işlemän arzu eden durmuşyňda ýaşap bilmerdiň. 1 ýyldan soň durmuşyň başga bolmagyny isleýän bolsaň, şu wagt başla. Eger bu zatlary etmän, işden, okuwdan gelip telewizor görüp, oýun oýnap wagt geçirseňiz üstünlüge ýetip bilmerdiňiz. Näme üçin? Sebäbi hemme kişi diýär, hemme zadyň öz-özünden bolup gitmegini hemme kişi isleýär. Häzirki döwür ün çekme döwri. Her görýän zadymyz diýen ýaly, ýagny telewizor, YouTube, Instagram biziň wagtymyzy alýar. Olary içinden aşa ulanmak bizi şeýle bir aýlagyň içine elter. Videomyzyň innik sanlar üçin öz görüş pikirlerinizi kommentariýada belläp geçmegi unutmaň dostlar. Hoş, sag bolun.